Balkan vilayatynyň migrasiýa idaralarına biometrik pasportlar üçin resmi namalary tapşyrmagyň nobaty 2025-nji ýylyň ýanwar aýyna çenli uzady. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji fevralda maglumat berdi. Biometrik pasport almak üçin nowata ýallanan adamlara 2025-nji ýyly jeton berilýär. Diýip Zatlyk radiosynyň habarçysy bir ýerli migrasiýa işgärini sitirleýär. Şeýle-de resmiler Türkmenistanyň raýatynyň ýurtdan çökmek we ýurda girmek üçin daşary ýurt pasportuny bermegiň tertibini käbir resmi däl çäklendirmeleriň girdilendigini aýdýarlar. Biri-biriniň habarsyz iki migrasiýa resmiýetiniň Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä, mundan beýlek daşary ýurt pasportuny ýüz tutýan erkek raýatdyr. 25 ýaşyny, aýal raýatdyr 30 ýaşyny dolduran bolmaly. Zatlyk radiosynyň maglumatlar resmi taýdan tasdiklenip bilmeýär. Şeýle redaksiýa howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli migrasiýa resmiýetleriniň şahsy maglumatlaryny ýan etmekden saklanýar. Global koronavirus pandemiýasy sebäpli girdilen halkara hereket çäklendirmeleriniň aradan aýrylmagyndan soňra Türkmenistanyň raýatlarynyň arasyna biometrik pasporta bolan istek artdy. Migrasiýa idaralarına üznüksiz dowam edýän pasport nobatlary bu talabyň gerimini açyp görkezdi. Mundan ol migrasiýa idarasynyň Balkan vilayatyndaky türkmenmaşy Gızlarwat we Balkanawat şahamçylary raýatlaryň pasport nobatlaryny 2024-nji ýylyň noýabr aýyna çenli uzadypdy. Sebitden gowşan soňky maglumatlar noýabr çenli uzaldylan nobatlaryň nobatdaky gezek ýyda süýşürilip 2025-nji ýyla baryp ýetendigini görkezýär. Zatlyk radiosynyň habarçysy bilen gizlenlik şertlerine gurrundaş bolan migrasiýa işgärleri pasportlaryň nobatsız ýa-da gysgaly çykarylmagyna korrupsiýanyň şol sany tanyş paradygyň möhüm faktor bolup durýanyny aýdýar. Bize Aýdaly MHM'den, prokuraturadan ýa-da kaziýetden jaň edip plan raýatyň haýyşyny ýerine ýetirmek barada buyruk görkezme berilýär. Biz hem bitirmeli bolýarys. Berilýän paranyň bize peýdasy ýok. Bize bir teňgede berilmeýär. Diýip migrasiýa işgäri gurrun berýär. Zatlyk radiosynyň habarçylary biometrik pasportlaryň berilmegine para alynmagy we berilmegi bilen bagly hadiseler barada öňden bäri habar berip gelýärler. Meselem migrasiýa ofislaryny jaň edip plan familiýaly biri barar. Şonuň işini 15 günne ýa-da 40 günne bitir diýip tapşyryk berýärler. Biz hem boyun bolýarys. Artykmaz problema kime gerek? Diýip beýlek bir migrasiýa ofiseri Zatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Migrasiýa işgärleri daşary ýurtlara seýahat etmek istek bildirýän türkmenistanyň köp bolmagy sebäpli ýurtda biometrik pasporta bolan talabyň ýokary bolmagyna galýanyny aýdýarlar. Bu aralykda migrasiýa häkimetleri pasportlaryň resmileşdirilmegine SSR döwründe berilen dogry şaky nakşa hadatnamalary kabul etmeýärler.